Ağişan Pir 1788-nji ýylda Garawum tehratyna owalaryň birine eneden bolýar. Ağişanyň atasyna Mehmet Said ağa diýen ekenler. Ol ýyl içinde ul hormatdan peýdalanýan adam bolupdyr. Ağişanyň kakatynyň adan ady Gurbannadyr. Ýöne oňa köplenç Mollanadyr diýen ekenler. Ejetiniň ady Azap Sultan. Mollanadyr bilen Azap Sultanyň uzak wagtlap çagaty bolmaýar. Mehmet Said ağa da her namadyna oğul bilen geliniň ýyly birikmegini dilek edýär. Soň bir gün gece düýüş görýär. Düýüşinde erenler ony namadlyga mindirip ogly Mollanadyryň öýüne getirýärler. Öýüň içinde orta bir aşyk ýanyp dur, daş tögüredi, şugla taçyp dur. Mehmet Said ağa beýik gören Oraşan düýüşini ýagşylyga öýrüp gidiberýär. Ene günlerde bir gün daň täýär çagy daş tögürip ak gara bir önünü Mollanadyr bilen Azap Sultanyň ogul bäge bolýar. Mehmet Said ağa ady bilen bile geldi dip agtygyna Ak Mehmet dip at goýýar. Özi agtygynyň gulugyny adan kama daýdýar. Aýlar günler bolsa geçip dur. Günleriň bir güni Mehmet Said ağa agtygyny görmek üçin ardynjyrap öýe girýär. Emma öýde hiç kimiň ýokdugyna garamazdan bäbekli sallansaň uğrulup duranyny görýär. Ol agtygyna bir üýtgeşikligiň bardygyny duýýar. Şoň üçinem Ak Mehmet ulal berenne başlangyç din bilimini öýdi berýär. Soňra atasyk molla ýakdyýar. Ak Mehmet 7 ýaşynda Arap elifbetini öwrenip, eýem 12 ýaşynda Kur'an-ı Kerim hatm edipdir. Atasy Mehmet Said ağa Ak Mehmedi Hywa medresetine Niyadguly pire akitmegi oğluna sargyd edýär. Ak Mehmediň Hywa medresetine okuwa ugrajak mahallary maşgalada bir paçgaly waka bolup geçýär. Oň bir inisi keni çaga wagty guya gaçyp helak bolýar. Bir ak maýany möjek darap helak edýär. Şol maýan ýetim galan köşegini de Ağişan atamyň şol inisi esewan bolýar, süýt berýär, bakýar, uloldyýar. Günlerde bir gün ýanky düýe öýe gelip howluda her ýan urunup set edip başlaýar. Soňra bolsa ýerinden galyp çöle tarap ýöreg gurýar. Janawyryň bir zat ýaňlatmak isleýändigini aňan Mollanadyr şol düýäň ýedine düşüp başlaýar. Düýe ony 8 ýaş oglanyň kelek bolan guýusyna getirýär. Çagany şol guýun ýanyna da jaýlaýarlar. Mollanadyr öz ogluny elin Niyadguly pire eltik gaýdýar. Niyadguly pir öz täze topsyny Akça Molla diýip bildirýär. Niyadguly käbir çeşmelerde bolsa Ýadguly halipa Idrit Faban şägirdi bolupdyr. Niyadguly piriň 18-nji asyryň 1-nji ýarmynda Halaç etrawynyň Gydlaýak owasyna doglanlygy, ören alymly hemde keramatly pir bolanlygy, Buhara emiriniň geňeşdari bolanlygy hakynda taryh maglumatlar bar. Niyadguly pir Akça Mollany beýlek soplaryndan has gowurupdyr diýerler. Rowaýatlaryň birinde Niyadguly pir namaz wagty Allah'ın kudreti bilen Käbede namaz okap duranmakty. Şol ýerde öz täze sopsynyň Akça Mollanyň namaz okap duranyny görýär. Akça Mollada namaz wagty Allah'ın iradeti bilen hyýalyny Käbejanyna namaz okap duranmakty öz halifasy Niyadguly pir görýär. 20 ýyl gowrak alymy öwreden sopsyny ak pata bermek üçin Niyadguly pir uly sadaka berýär. Şol sadakada da Niyadguly pir oňa ak pata berip Ağişan nipildenýär. Ağişan atamyz Hywa medresesini tamamlap, ahala öz owatyna dolanyp gelýär. Garawum tehratyna owalaryň ilatyna din öwredýär, alym berýär. Ağişan atamyzyň keramat hakda gurrunlar, gum içindäki owalaryň ilatyna, ähli ile uny ýaýrap başlaýar. Ondan owa adamlary başyna bir iş düşenni Allah'ın ýoluna sadaka edip, sogabyny Ağişan atamyza bagşlaýar ekenler. Ağişan atamyzyň aýalynyň ady Hatice bolupdyr. Oňa Bibi Hazaram diýär ekenler. Bir gedek aýaly bilen täze ýurt tutunmak üçin gum içinden gelýärkäler, aýaly öz ýanlaryny eýer ýaldadyň ýokdugyny aýdýar. Ağişan atamyz bolsa häzir süýtli tüýersiýär. Ýanlaryna bolsa hiç zat ýok. Aýal geň galýar. Bir guya ýetenlerini mal sürüp gelýän adamlara duşýarlar. Olar owa adamlarynyň Allah ýoluna sadaka eden mallar eken. Ýanky adamlar şol mallar bermek üçin Ağişany güllap beren ekenler. Soň şol guýun ýanyna bir kerwen gelýär. Olaram Allah ýoluna
tügü sadaka edipdirler. Yani plan işimiz oňsa Allah ýoluna plan da sadaka sogabynam Agişan pire bagşladyk diýer ekenler. Ine şeýdibem süýtli tügü ile Agişan atamyz aýaly bilen börme otunyň ýeňsesindäki ýegen gadak diýen ýere gelýär. Soň ol ýer owa bolup gidýär. Şol ýerde meçit medrese gurdurup halka hyzmat etip başlaýar. Agişan atamyzyň halifasy Niyazgul Pir ýaşy bir çene barandan soň öz owatyna gaýtmagy ýüregine dugýar. Hywa hany oňa ýerine özüň ýaly kimi maslahat berýän diýenne Niyazgul Pir Agişan atamyzy maslahat beripdir. Ýöne ol rady bolsa diýipdir. Şeýlelik bilen Mädemin han Agişan atamyzyň ýygynyň çapar ýoldaýar. Çapar gelip Muhammed Emin hanyň ýani Mädemin hanyň çakylygyny oşurýar. Emma Agişan atamyz owatyny, owa adamlaryny taşlap gitmäge rady bolmaýan. Han Agişan atamyzyň ýygynyň 3 gedek çapar ýoldaýar. 3-nji gedekde owa adamlary Agişan atamyzdan hanyň çakylygyny kabul etmän haýyş edýärler. Agişan atamyz nökerlere siz ugra beriň, menim ýygyňyzdan ýeternýär. Toparyň ýolbaşçysy muň diýen sözlerine anamsızlyk etse de atlaryny ýorgalap ýola düşýärler. 3 günden soň Agişan atamyz Agşekdize olaryň ýyllaryna ýetipdir. Haýran galan topar ýolbaşçysy we göreneşden wakalaryny hana gurrun berenne onu Muhammed Emin han amen şoň üçin sizi we keramatly adamyň ýygynyň 3 gedek ýolladym da diýipdir. Tarihte muň ýaly ýagdaýlar ören köp bolupdyr. Sebäbi hökümdarlar keramatly, parasatly adamlary özüne ýakyn ýerde saklamak isläpdirler. Ençeme türkmen han begleriniň, sultan şahlarynyň köşküniň ýanyna meşhur pirler, din alimleri isläpdirler. Hywa hanyň çakylygy bilen bir ýere gelen Agişan pirimiz bir ýerde din ugrundan alymy öwredip hanyň iň ýakyn maslahatçysy bolupdyr. Şeýle de bolsa ol hiç hili dünýä malyna höwet etmänler. Hanyň iň fiýleýän adamdygyna garamazdan oň münýän ulogy atdälle eşek bolupdyr. Ýöne han wagtyň geçmegi bilen Saraksy türkmenlere azar berip başlaýar. Agişan hany pälinen gaýtyrmaga ençemegde finansiýa. Emma han onu dinlemeýär. Şeýlelik bilen Agişan han bilen tersleşip Agişana münüp ýene owatyna dolanyp gelýär. Tarihten bilşimi diýäli 1855-nji ýylda Hywa hany Muhammed Emin han Saraksy türkmenlerden ýeňilýär. Agişan atamyz owa arasynda dawa jenjelen morsa çözüp berýän eken. O döwürler tire taýpa agdalalygy, şeýlekem alamançylyk, galtamançylyk ýoň bolupdyr. İl güni agdybilikde saklamakda Agişan pirimiziň orny juda uly bolupdyr. Kirpilowatynyň 13 kilometr günmeter gaýry ýüzündäki ýerleri peýdalanma gurunna iki taýpaň arasynda düşünşmelik döreýär. Dawa urşa ýazmanka Agişan atamyz onu derrew çözüp berýär. Ol siz yer üçin gan öküşek bolup ýörsiňiz. Yer bolsa doýmaz ajdara hakimin size garaşyp ýatyr. Munyňyz bolmaýar diýipdir-de. Şu oy biziňki diýip hatasyny ýere dürtüpdir. Biziň zadymyz bolsa ortalykdyr diýipdir. Meselen çözgüdi dawager taraplaryň ikisinem kanaatlanýardyr. Şondan soň İsa'nın oy adını alan bir yerlerde hemmeler arkayın mal vakıp gedip bilipdirler. Agişan atamyzyň ýaşan geden yerler hakda maglumatlar ören köp. Ol Garawum tehratynyň owalarynyň hemmesini diýen ýaly bolup görüpdir. Oşukak diýen ýerde de ýaşapdyr, Giň guýy diýen ýerde de ýaşapdyr. Türkmen halkyna hormat syla uly bolan Gurban Murad Işana da, Molla Töre Ahuny da Agişan atamyz ýaxşy doga dile edip ak pata beripdir. Günleriň bir güni bir maşgalada oğul bäbek dünýäge ýenýär. Olar täze doglan bäbejigi Agişan atamyzyň eline berip oňa ak pata bermeni haýyş edýärler. Agişan pir bäbejigi eline alyp ýüzi gözüni höwetli synlandan soň Allah ýol berse iýilgün aladaly her ýurt bolup geçsin diýip dilek edýär. İşan agamyzyň eline alyp ak pata beren bäbejigi soňra edermen ýurt bolup geçýär. Ol Göýektepe galasynda gahrmançylyk görkeden Garabatır eken. Agişan atamyz ören halatda adam bolupdyr. Ýanyna gelýän mihmanyň niýetini, göwnüni, näme ardygyny bilipdir, öňden görjän adam bolupdyr. Oň iň ýakyn wepaly sopalarynyň birim Muham sopa bolupdyr. Bir gün Agişan atamyz Muham sopa garap, "Ha Muhamjan, sen şuň
suwa salma ýenjiläýten gerek diýipdir. Muham sopam geňirgenip, "Bak pirim, bijele gaýlarda meni ýeljip biljek barmy ha?" diýipdir. Soňam mallaryny alyp sürüp bakmaga gidipdir. Biraz wagtdan 3-4 tane galtamanyny uşup, muham sopyna suwa salma ýenjipdirler. Mallaryny sürüp äkidi berjek bolanlaryny muham sopy bu mallan Aýşan pirinkiden aýdyp geçipdir. Galtamanlar pirin ýanyna gelip ötünç sorap towa edipdirler. Gaýdybam şeýle ýaman işin garasyna görünmändirler. Aýşan atamyz giň guýy diýen ýerde 90 ýaşap dünýeden gaýdýar. Ölmediniň öň ýany jetedini bir akmaya münür goýarmagy. Düýe nirede çökdi, şol ýerde de jaýlama wesiýet edýär. Akmaya Aýşan atamyzyň çağılykda uya gaçyp wepat bolan inisiniň guburunyň ýanyna çökýär. Ony şol ýerde de zaýlaýarlar. Bir döwürler dini däp desurlary berza etmek gadagan wagtlary ähli ziyaratxanalar. Şol sanna Aýşan piriň ziyaratxanasy ören gözgýni ýagdaýdady. Türkmenistan döwletimiziň öz başlyklygyny gazanmagy bilen halkymyzyň asylly ýol ýöreglerini, dini däp desurlarymyzy giň ýol açyldy. Häzir Hacı Arkadağımyzyň hemde Arkadağ Hacı prezidentimiziň tagallasy bilen il günüň ruh gymmatlyklary täzeden dikildilip, geçmişdäki beýik şahsiýetlerimize, şol sanna keramatly din alimlerine ulu hormat goýulýar. Ähli ziyaratxanalarda bolşýaly, Aýşan piriň ziyaratxanasynda da düýpli awatlaş işleri geçirilip, ýollar awatlanıp, ziyaratçylar üçin hemme oňaýly şertler döredildi. Munun üçin halkymyzyň Hacı Arkadağymyda, Arkadağly Hacı prezidentimide alkyşlarynyň çägi ýok. Goý olaryň ömürleri uzak, janlary sag, halk bähbitli beýik tutumlary hemişe rowaj alsyn. Şeýle hem illeşimiz Aýşan atamyzyň 5-nji nesli, ýagny gowlugy Balşat Ýşan ady bilen tanalan merhum Muhammed Murat Berdimuradowyň bir ziyaratxana ul ahlas sindirenden bellemeler. Çünki bu yerlerin abadanlaştırılıp, ziyaratçılar üçün oňaýly şertlerin döredilmegini Balşat Ýşanyň irinti zähmeti ýatyr. Oy oň ýatan ýeri ýakty bolsun, beýik Allah Taala ondan razy bolsun. Balşat Ýşanyň başyny başlan bir sogaply işlerini häzir oň prezidentleri ahlasly dowam edýärler. Aýşan atamyzyň öz nesillerine eden sargadam päliň peste tutup hemişe il bilen bile bolmakdy. Görüşimi diýaly agdy bir halkymyz Aýşan pire ziyarata gelip, Allah ýoluna sadaka berip, beýik bir bardan mukaddes ojaklaryna saglyk we bereket dilege diýerler. Goý gudraty üşi beýik Allah Taala illeşlerimiziň ýagşy dogadylyklarını kabul edip, ýurdumyza parahatlyk we bereket eçilsin. Hak rızası üçün bütün ömrüni İslam ýoluna bagışlan keramatly Aýşan atamyzyň ýatan ýeri ýaty bolsun. Şu ýerde ata-babalarymyzyň dini ygtykatlaryna laýyklykda ziyaret etmegiň öz borçly edebiniň bardygyny belläp geçmekçi. Ziyaratxanalara barlanyna dilegini beýik Allah Taaladan dilemek, iyi biçilýän zatlaryň zaýaçylygyna ýol bermezlik, ýagny isrif etmezlik, daş töweregi arasda taklamak ýar şertleri berza etmek zerurdur.